Amyňy ber, götüňi ber, agzyňy al. Bana ne ya? Amına koyayım gelmişler benim yayınımda bir de diyorlar ya. Türkmenler orospu diyor. E bizim namusumuz yok mu amına koyayım? Türkmenler orospu deyince Türkmen bizim neyimiz oluyor? Ejeň amy keýp etdim he bajaka bolýamy? Ejeň amy keýp etdim indi duýduň damy? Bar sikdirinem ejeňi siken şu taýdan da. Ejeň agzyna sikeniň pih-pah seň da. Düşündiňmi näme keýp edenimi gördüňmi indi? Ejeň amyny keýp etdim men da. Ejeň sikeniň çordy. Ejeň amyna sikeniň pih-pahy. Gowula Hudaýa şükür betçe oglan Alla döneýin. Diýdirtmäň ejem berýän bolsaňyz beriň men bermäň diýemok siziň amyňyzyň eýesi men däl. Amyňy berýän bolsaň berýän sen berýän sikdirýän sen agzyňa alýan sen ejeň puluny alýan sen men däl ýöne Türkmenistan türkmeniň gyzlary ejeň orspy diýdirtmäň. Diýdirjek bolup ejeň ýa Özbegistan diýiň Gazagystan diýiň Garagalpagystan diýiň daşary ýurt bir zat diýiň ejem men türkmen däl diýiň. Türkmen däl diýiň eçensikä men türkmen däl men türkmen däl diýiň. Türkmenistanyň gyzlary Türkmenistanyň gyzlary bärik gelip orspylyk etdirýär diýdirmäň o. Diýdirmäň ejem biz namys edýäs o biziňem eje namysymyz bar o. Biz erkekler eçensikä nä namyssyzdyr edip pikir edýäňmi? Bizem namyssyz däl ejem gaharymyz gelip aýdýas mejbur aýdýas şo zatlary. Soňam gidýäňiz doganyňyz ken gürleýäňiz, waý türkmen gyzyna munuň namysyny gaçyrýaň. Ejeň siken gidýäň türkmeniň aşagyna girip sikişip bördüň doganyňyz ken jelebi. Soňam gelen bolup ar eje türkmen gyzyna namysyny gaçyrýaň ha. Türkmen gyzlar sike ejeň siken türkmen oglanynyň namysyny gaçyrýaň. Türkmen gyzlary näme üçin türkmen oglanlaryň namysyny gaçyrýar türkmen oglanlaryň namysy ýokmy? Türkmen oglanlary erkek dämi? Türkmeniň erkegi erkek dämi? Türkmeniň erkeginden ne ala bilmedik al. O hä olar diýä, hä türk erkekleri diýä, türk erkekleri diýä. Türk erkekleri aş aşkym balym gülüm diýä diýä. Zato türk er türkmen erkekleri näme diýä? Ejeňi sykaryn geç otak diýä. Ejeňi sykaryn geç otak diýä, otur diýä otaýda diýä oturan ýeriňde diýä. Döneýin ejeňi sykan türkmen erkekleri mele. Türkmen erkekleri döneýin ejeň. Zato ejeňi sykan heleý gul däl zato olam. Bar sikdir diýä bir zat bolsa. Sen narmanny bolsaň saňa kim sikdir diýsin o. Sen ejeň özüň narman da sen oýnak da sen oýnak bolansoň Şo nämä degenok diýen. Hä. Indi degmeýände indi düşündiňizmi türklere bereňizden soň düşündiňizmi akylym degmeýände. Türklere bermäkäňiz düşüniň. Türklere sikdirmäkäňiz düşüniň o temaly. Türklere bereňizden soň düşünmäň pastyýan ejeň orus küntümi küntüdir. Ejeň aeroportdan geçeňizde näme üçin işjemäne diýýäňiz? Ýa gezmäne diýýäňiz. Gidip bermäne diýeňzok. Näme üçin? Bol diýiň-de ejeň aeroportdan geçeňizde. Gije-gündizine doga edýäňiz ejeň aeroportdan geçinçäňiz. Tüýdýän küntüler. Waspaleniýeli jelepler. Ejeň nämemişin türkde gelipdir. Birine äre barypdyr. Näme diýen bolýar geçen günde eje üç-dört sany gadyn bolup oturypdyrlar-da. Waý diýýär türklerden diýýär aşkym, balym, Waý gülüm, günaýdyn, ol bul Ejeň siken siz kadyn diýip bar, erkegiň ejeň çep gyrasyndan ýaradyldyňyz-ow. Erkegiň çep gyrasyndan ýaradyldyňyz. Ejeň siz pažizmden aşakda siz-la. Siz pažizmden aşakda, hä gowyňyz, hä erbediňiz. Siz pažizmden aşakda siz. Ejeň kysy oglanlar yzyndan ylgaň, bir topar am sikip bilmän ýören oglanlar. Yzyndan ylgaň sikinçäňiz-la. Barmy? Ejeňizken biziň näme üçin bir gapyrgamyz ejeň aşakda bir gapyrgamyz ýokarda? Erkegiň gapyrgasyndan ýasaldyňyz-ow. Erkegiň bir gapyrgajygyndan ýasaldyňyz, erkegiň gapyrgasy erken bir süňkünden ýasaldyňyz, tüýdýänem küntüler. Ýene-de ejeňizken özüňizi hotaýda görjek bolýaňyz, özüňizi hotaýda görüp oturmaň. E näme üçin sizi bir depim aşak gömýärler? Biz alty depim aşak gömýän bolsa, siz ýedi depim aşak gömýärler. Näme üçin? Siz özüňiz hiç oturyp pikir ediň, özüňiz akyllydyryn öýdýäňiz. Bara sikdir sana terjime täç düşündiňmi sikimi goýýan ejeň siken terjime täç şu azda bamy bamy soragyň ejeň sikar meň ter meň ýaýnyma terjime täç gelmesin ejeň siken iki dop bir galanymam bolsa dogry daraw ejeň sikeýinow hälem geldiler Her kim akylly ejeň siken bir biz samsygow. Ýa sikerim Iskender abi ýa terjime täçler merdime çäçlerle ýa. Türke gurban ol ha. Türke sikdir sen me Mila bomy. Enşalla bar enşalla deport bolup gidip türkmene sikdiren wagtyň men saňa aýdan bomy. Enşalla bak enşalla diýdim men saňa. Sen enşalla bar deport bolup gidersiň Mila. Türkmene sikdiren wagtyň men seni görjek däl. Ekmeğini yiyorsun. Ekmeğini nasıl yiyorum ya? Ekmeğini var ya eşek gibi sırtımda buzdolabını taşıyıp yiyorum. Çalışarak yiyorum. Hani sana Türkler ejenske sen işlemesen sana getirip bir mat pul versin de. Bol, bol berdir. Bol berdir aýda maňa, bol eje men işlemeýin maňa pul berdir, bol. Men eşek ýaly işleýän ejeňsken götlerini boklaryny temizleýän. Ejeňsken gije gündiz dükanlarynda bara durýan. O tak gitme diýse o tak gideňok, bu tak gitme diýse bu tak gideňok. Maňa gelip bara ejeňsken eşek ýaly bara ejeň götüň çöpüni aýyr. Sen da bar ejeň tuwaletlerine çenli ýuwýaň. Çok şükür dokuz düzgün diýýän. Ha seň dokuzyň düzgündir. Sen git danym ejeňsken Seň üstüňden bar ejeň neme geçýärler o adalženi edýärler saňa la sen o taýyny ýykamansyň bu taýyny ýykamansyň diýip sen integem gelip türkleriň arkasyny alýaň maňa. Many üýtgedip bolanokmy bilet. Allahym. Haýsy bir bidalagany adam etjek-eý sen-e? Hä? Haýsy bir bidalagany adam etjek diýýän. Saňa ne? Eý, alkaş nerwim oýnama tanamadyk syran bolup. Nury. Tanamok erkek ýaly tanasam. Nury Erkek ýaly tanasaňmy? Garaş häzir bir zat ýatladaýyn. Öz akawundymdan awariýa bolamda gipsde ýatanymy görkezdim dawaý indem adymy tutjak bolup oturma bolýamy. Nämeni? Gipsimi görkezeniň ýadymdan çykdymy? Lipçiňi görkezeniňmi? Ejem lipçik nirden bolup geldi? Gips gips aýagym aýagym maşyna awariýa boldum diýipdim-ä kömek gerek bolsa hökman biz bardyrys diýdiň-ä. Ýaňky jelepleň arkasynda ba men diýip gygyrdyň-a. Bolýa. Indiki bu ýaly. Bolýa bolýa ýazjak özlerine. Sataşdyň gips edipdirler. Hawa sikip sikip gips etdiler meni. Alkaş bol gep. Sikip sikip gipslemen bolsaň meň näme günäm bar indi bärde? Aý git. Nerwim oýnamasana ýok aşakdaka jogap berip otyryn-aý. Satanyny gips edipdir. Bolýa adyňy aýt aýda. Adyňy aýt. Beýleki akkaundymy aýtjakka şu wagt. Ýa sen adyňy aýt beýleki akkaundyňy aýt diýemok-ow. Ejeş men wi. Ejeşmi? Ee, sen beý adymy bileňok. Tiktok hasabymy bilýäň. Aga musur özüňe göwnüň ýetenok-da. Ejeň amy. Amdan ýaly götden çykan bidalaga.